Başka bir gün İsa yine sinagoga gitti. Ol yerde elişel açan bir adam vardı. Käbir adamlar İsa'nı ayıplacak bolup, sabat günü bu adama şifa berer mi dip onu aňtaýardylar. İsa elişel açan adama, "Yerinden tur da orta çık," diýdi. Onsoň olardan, "Kanun boýunça sabat günü ýagşylyk etmek dogrumy ýa-da yamanlyk? Biriniň janyny halas etmek dogrumy ýa-da öldürmek?" diýip sorady. Olardan ses çykmady. İsa töweregindäkilere gahar bilen bakyp, olaryň doň ýürekdigine gynandy. "Ýanky adama, elini uzat," diýdi. Ol hem elini uzatdy welin, eli dolu sagaldy. Fariseýler daşary çykyp, İsa'ny nädip ýok etmeligi barada Herodyň taraptarlary bilen maslahat geçirdiler. İsa şähertleri bilen köülüň ýakasyna gitdi. Jelileden bir uly mähelle hem onuň ýzyna düşüp gitdi. Onuň bitiren işlerini eşidip, Yahudiýadan, Ýerusalimden, Idumeýadan, Ýordan derýasynyň aňyrsyndan, Sur we Sidon töwereklerinden uly mähelle ýanyna geldi. İsa mähelläniň içine gysylmazlyk üçin öz şähertlerine bir gaýgy taýýarlap goýmagy buyurdy. İsa ençeme adama şifa berdi. Şonuň üçin hemme hassalar ona ellerini degirjek bolup, ýanyna itekleşip gelýärdiler. Arwah jyny elenler İsa'ny görenlerine, onuň aýagyna ýykylyp, "Sen Hudaýyň oglusyň," diýip gıýgyrýardylar. Emma ol özünün kimdigini hiç kime aýtmadygy berk tapşyrdy. Onsoň İsa dağa çykyp, öz saylan adamlaryny ýanyna çağırdy. Olar onuň ýanyna bardylar. İsa 12 adamy saylap alyp, olara resullar diýip at berdi. Onuň wagt etmäge iýberen, hassalary sagallyp, arwah jynlary kowmaga ygtyýar beren bu 12 resulü şulardır. Simon, İsa ona Petrus diýip at berdi. Zebedeýiň ogullary Ýakup bilen Yohanna. İsa olara Boanerges diýen lakamy berdi. Bu gök gürüllüsiniň ogullary diýmegi aňlatýar. Onsoň Andreas, Filip, Bartolomey, Matta, Thomas, Alfeýiň ogly Ýakup, Tadey, watançy Simon we İsa haýynlyk eden Judas Iskariot. Sonra İsa bir öýe bardy. Ol ýerde hem hemişekiler ýaly ýene-de uly mähelle ýygnanan soň İsa'nyň şähertleri bilen nahar ýemäge de wagtlary bolmady. İsa'nyň howsarlary bu barada eşidenne İsa aklyndan adaşypdyr diýip onu äkitmäge geldiler. Ýerusalimden gelen Tövrat muallimleri bolsa, onu jynlaryň hökümdary Beelzebul eýeläpdir. Ol arwah jynlary Beelzebul arkaly gowy çykarýar diýişärdiler. Şonuň üçin İsa halky ýanyna çağıryp, tymsallar arkaly söze başlady. Şeytan öz-özüni nädip gowy çykarsyn? Bir paçalygyň içinde bölünüşik bolsa, ol paçalyk berk durup bilmez. Bir hojalyň içinde bölünüşik bolsa, ol maşgala berk durup bilmez. Şeytan öz-özüne garşy çykyp bölünse, berk durup bilmez. Onuň soňunyň geldigidir. Hiç kim bir güýçli adamyň öýüne girip, malyny talap bilmez. Öňürti onu tutup daňmaly bolar. Onsoň öýüni talar. Size dogrusyny aýdýaryn. İnsanlaryň hemme günäleri,
her bir zada dil yetirmeleri bağışlanar. Emma mukaddes ruha dil yetirene asla bağışlanma yoktur. Bu ebedilik günah olup onun boynundan asılar. İsa bunu ol arwah jynly diyenler üçin aýtdy. Onsoň onuň ejesi bilen inileri geldi. Olar daşarda durup İsa'ny çağırmak üçin onuň ýanyna adam iberdiler. Mahelle İsa'nyň daşyny alyp otyrdy. Oňa: "Ejem, inileriň we uyalaryň daşarda seni soraýarlar" diýdiler. İsa olara jogap berip: "Meniň ejem, doganlarym kim?" diýdi. Onsoň daşyny alyp oturanlara seredip: "Ine, meniň ejem, doganlarym şulardyr. Hudaýyň islegini kim berjä etse, şol meniň doganym, uyam hem ejemdir" diýdi.